On üçünji jelese Mulhitleň jawabiýetinden. Allah Taala towfik berse bu gije ahyrky gije, ahyrky jelese Mulhitleň şi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň Allah Taala tarapyndan getiren kitabynyň hakynda keşi öz ýazany diýip aýtýarlar. Şoň hakynda iki jelese gürrüň etdik. Şu gije inşallah şoň ahyrky jelesesi. Hom inşallah geljek heftede meýläk bir süri şubhaý elmi bar. Doktor Suhaý Mowhum şol Nagdy Kuran diýip bolan şeş şeýle kitap ýazypdyr hom bilmeýän adam pikir etýär lohon katur kitap içinde aňyr zat barmyka diýýär. Äzbe şeýle warak garaltypdyr diýýär. Bir ki beýle öwürläp beýle öwürläp. Halinki aňyrynda hakykatynda hiç zat ýok. Bilansy bir adam bolar kän kepli. Ene sakat awaty. Aňyrsy boş ýöne. Bulan da gürrüň şo. Kän kepläp, kitaby gatur etipdirle. Halinki içinde bir hiç bir hakykaty ýok ýani. Ýene şi mulhitliň Kuranyň hakynda bir ulakan salýan şübheleriniň biri ki näme şi? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelipdir Kurany özi ýazyp Allah talak nisbet berip maksady nämişdik diýe Arap gowmy öwürjek bolupdyr diýe. Ýani fakat bir riýasat o magamdariýe gowmydan çirimşi eden işi. Oçanki Arap Arap bolmaklygy bilen müşrik butperest bolmaklygy bilen Allah Taala has bir ihtiram, ynam barmyşdyk. Şu taýdan Ummat Islamyň pygamberde diýe şu taýdan suistifade edip, öz aýdan kebini Hudaýa nisbet berip, şolara ynandyryp, şolary arap milleti hemmesini özüne bakdyryp, ýek parça öz yzyny çürjek bolupdyr diýip näme etýärler? Iddia etýärler. Halinki sen şo kullu Kurany gözläňde Kuranda meýar makbuliýet, kabuliýet, dereje bir ynsanyň üstün bolmaklygy näme mebna bilen? Bes tagwa bilen diýipdir Allah Taala. Tagwa diýenleri iki zat bilen jem bolýar. Allah Taalanyň aýdanyna görä bolup, etme diýen zadyndan gaçmaklyk bilen tapylýandyr. Tagwa diýip şoňa diýerler. Kulli Kurany agtaraňda Allah Tebaraka Sure Hujuratda 13-nji aýatynda şuny Serahatan aýdypdyr. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, Inna halaknakum min zekerin we unsa, bişek bizi Allah sizi ýaratdyk erkek edip, zenan edip, we ja'alnakum şu'uben we kabail, sizi şobe-şobe, gabile-gabile biz aýlandyrdyk. Nämeden üçinmiş? Arapby, ajamby, türkbi, o falan. Magam menzilet aýak gowumlyk bilen galýarmy? Ýok. Li ta'arafu diýip Allah bir-biriňi tanymadan üçin bilipdir. Onda sylagly kim Allah Taalanyň ýanynda? Kuranyň elamy şi. Pygamber Hudaý aleyhisselam gelip araby gowmy araby, milleti araby öwütmeden şim gelen zady ýok. Sylagly kim? Inne akramakum indallahi etkakum bişek siziň sylaglyraňyz Allah Taalanyň ýanynda kim? Hudaýdan gorkýanraňyz diýipdir. Ne arap diýipdir, ne başga her kim bolup başarýar. Şu taýdan Şoň şulaň aýtýan kefi, ýagny akly taýdan-da gaýry gabyly kabul. Şonda sen şo külli Kurany agtaraňda bir aýa Kuran tapylmaýar. Ki şo aýa Kuranda arap gowmy öwen bolsun. Pygamber Hudaý sam özi aýdypdyr. Men üç zat gerekli arabyny gawurýan diýipdir. Üç zat gerekli arabyny gawurýan. Bire öz dili arap, ikinjiden Kuran arabi, Üçünjini zaban ähli jennet arabi. Emma sen şu kullu Kurany gözläňde we innehu lezikrun leke we liqawmike we sawfa tusalun. Şu Kuran size bir şerafat diýip Allah tebarek we taala aýdypdyr. Kuran bilisanin arabiyyin mubin. Saf, wazih arabi dil bilen gelen şu kelam şu. Gowmy araba bir şu ulakan bir sylag hormat bolupdyr. Emma Kuranda wagty ki sen lafzy araby gözläňde hiç bir ýerde şu arap diýen zady öwen zady ýok Allah Teala Kuranda. Belki A'rab gelýär. A'rab diýdigi dagda, düzde, çölde gezip beren araplara diýdi. Şolaň hakynda öwmeklige dursun, gaýtam beýlälini gelipdir. Ýamanlamak halatynda gelipdir köpüsini. Üç sany aýatyny okyp berin, Sure-i Tawbede 97-nji aýatynda gelýär, El-a'rabu eşeddu kufran we nifaka. Wejderu alla ýa'lemu hududa ma enzelallahu ala rasuli el-a'rabu Dagda, çölde, dag beýle şeýle gezip araplar eşeddu kufra kafyrçylyga gezek galsa beter güýçli we nifaka munafyklyga gezek galsa beter güýçli wejderu alla ýa'lemu hududa ma enzelallah laýygrak şulara ki Hudaý bilen pygamberiň näme diýenini beter kän düşünmesizlik näme diýip o dagda düzde gezip geldi. Araplar ýeke Medinäniň töwereginde gezipdirler, Allahdan şolar Kurany öwen zady ýok. Içinde muhlis-muhlis adamlar-da barmyş. Emma umumy suratynda beýle däl. Wa mimmen hawlakum minel a'rabi munafiqun. Siziň daş töweregiňizde araplar bar. O dagda dümende gezip ýören araplar munafiqun, Allah munafyk şolar diýýär. Arabe öwen zady ýok bitin. Belki Medinäniň töweregindäki araplary ki dagda düzde gelipdir, Allah Taala şolaryň hakykatyny aýdypdyr ki, şulaň munafyk başlarydyr diýipdir. Qalatil a'rabu amanna Araplar aýtdylar diýe biz iman getirdik. Allah Taala näme diýe? Kul lam tu'minu aýt şolar siz iman getireňzok. Walakin qulu aslamna biz musulman bolduk diýip aýdyň. Ähli Medinede da has-has sahabalar, muhlisler bar. Emma şu dagda dümende gepleýän araplary Hudaý tebarek we taala Kuranda ýene bir öwüp getirmekde gyn bolupdyr. Aýdypdyr onuň arasynda muhlis bar diýip. Ýöne umumy suratynda şeýle däl. Şu şu taýdan şu bir iddiaýy batyl ki gelsin biri aýtsyn Araby öe sürmeden çirim gelipdir Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem. Kowmuny öe sürmeden çirim gelipdir. Öz milletini öe sürmeden çirim gelipdir diýmeklik ulakan bir gaty bir ýalňyşlyk. Belki Islamda şo näme? Asly meýary makbuliýet her kim bolsun, inne akramakum indallahi atkakum. Kim sylaglyrak, her kim Hudaýdan gorkýanrak bolsa, Hudaý bilen pygambere görä bolsa, şol sylaglyrak. Sen şu wagt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň Öz sire zendigisini gözleýäňde, 23 ýylyň içinde Pygamber Hudaý sallam tamam şu dinden çürim öz ýakyn-ýakyn gardaşlaryndan üzüpdir. Sen bir lähze tesewwür et. Mekgede pygamber ýaşap gezipdi. Külli Mekgäň adamlary daş töweregi bilen şoň aleýhine. Kim hossar bolmaly? Dogan gardaşy. Şu abaýyly be'setde Sure inýär Tebbet ýeda Ebi Leheb diýip. Heläk boldy Ebu Leheb diýýär Allah Taala. Öz agasynyň hakynda, öz agasynyň aleýhine Kuran inipdir. Şuň özi olakan delil ki Pygamber Hudaý aleyhisselam öz dogan gardaşyny öe türmeden gelen üçin gelen zady ýok. Araby öe türmeden üçin gelen zady ýok. Ýa sen şu hesap et, Hop, bir her ýerde tagsyr bolýar, gapdalyn hyzmatçysy bolýar, bir zat bolýar, bir sylagly baranda bir baýrak, bir adablyrak adam ýa şoň ýanyna gezdirýärdi. Palan tagsyryň ýanyna hyzmatyny gezipýär. Ýa pygamberiň ýanyna 23 ýyl gezen kim? Bir däne Gulamy Habeşi. Bena Muazzen Belal Habeşi. Habeşeden, Arap-da däl. Gap-gara, emmandan ak görünýän ýeri bir gözüniň agy ak diýýär, bir-de dişi ak diýýär. Başga şu gap-gara şu duran zat. Şol 23 ýyllap şoň ýanynda muazzem bolup gezipdir. Başga bir ýurduň adamsy. Ýa Salman gelipdir, Medinede iman getirýär, şu gadar ýakynlyk etýär Pygamber sallama. Hanymadasyna girip çykýar. Oň şu gadar ki Salman diýä öýe girip çykardy diýä, daş töweregindäkiler sen gümän etmeýärlermiş ki başga bir diýip, Pygamberiň hanymadasyndan mı diýerlermiş diýip. Pygamber elam etdi Salmanu minna min ahlil beýt, biziň hanawadamyzdan şu diýip Salman diýerler. Şize ajam başga bir milletiň adamsa. Pes Pygamber Hudaý hiç wagtda gelip araby ötürmeden şim gelen zady ýok. Ashab-y kiram razyýallahu anhu şijire bolupdyr-da. Her kim gawrak bolsa şony oturypdyr. Hazreti Umar razyýallahu anhu ýalak adamlar Gelýär öz jynaza namazy ölmeli bolanda, meň namaz jynazany kim okysyn diýýär, Soheýb Rumy okysyn diýýär. O Rumyň adamsy. Ki aslan arap bilen küçük dilim bir zat bolsa türkmen köwürde göç çakşanakdy. Hiç zat ýok, emma şu takwaň meblagyna görä meň namaz jynazamy Emirul Mu'minin, Hilafeti Islamynyň Emirul Mu'minininiň Hazreti Omar Faruk razyýallahu jynazany kim okyn? Ol okan bir sylagda. Şu taýda sen görýäň-a. Tagsyr duka başga bir geçsene, ýürekleri ýaryljak bolýar. Ymam Juma waka başy bir geçjek bolsun, tozan turdy ýaly, o gyýyk-çyýyk. Şon ýaly halyfaň gelipdi, ymamatyny gelipden Rumy. O da ol gulamyşdyk, bir aheňgeriň gulamyşdyk. Şo gelipdi we okymaly, pes sahabe-i kiram razyýallahu anhumda şu yslamyň, diniň berekedine şolar hiç wagtda arap gözlerine görünmäpdir şolar. Belki şu takwa görnüpdir şolar gözler. Pes şu aýdylýan kep syrahatan bir batyl zat ýani. Ýene bir zat, bir ulakan delil şi ki, eger Pygamber Hudaýsam arap milleti öwetdirmeden çim gelen bolsa, oşan özi pişnat berdi kim olaň. Tefsir Teberide gelýär. Bir meşhur waga şaýat siziň her biriniň şol ony mesel şo eşden bolduňyz. Ki Abu Talyp öljek bolup durka, şony Serany Gureýş üýşýärler. Abu Talyba aýtýarlar, Şeýle sen çagyrsan şu dogan oglanyňy. Bize gün bermedi bi. Hemme kişi birini gurçak goýapdyr. Onuň şondan pyýamsan gelýär bir süýr günortan. Oşara şony pişläp berýärler. Sen nädip gepýärsiň? Nämäň indi? Saňa näme diýseň biz berjek. Zenan gerekmi? Mal gerekmi? Ha, başlyklyk gerekmi? Haýtan külli arabyň bu sen baş etjek. Eger bagan Pygamber Hudaý arap milletinden çürim, arabileri birbirine birikdirmeden çürim, muttahid etmeden çürim, şolaň ahna riýasat sürmeden üçin gelen bolsa, bu bir zat eken hem, şolaň özleri şony tagaza edipdirler ýani. Emma Pygamber şony çünki Hudaý üçin gelipdir, Hudaý tarapdan gelipdir, şuny kabul etmekdir. Belki Kur'an agtaryp gözläňde bara, Allah tebarek we taala arap kowumdan başgalary sylagrak, hormatlyrak edip Kur'anda ýatlapdyr. Arap kowumdan başga, ýa Beni Israil diýýär Allah Teala. Beni Israiliň kowumy? Israil diýip Ýakup aleyhisselamyň lakaby şu. Indi ýa Beni Ýakup da diýmepdir Allah Teala. Eý Ýakubyň oglan uşaklaryndan, Ýakubyň Ýakupdan bolanlar da diýmepdir Allah Teala. Israil diýdigi Abdullah manada. Eý Allanyň bendeleriniň oglanlary. Sizde şony sylapdyr şolary. 40 ýerde men birçe tahkykda gördüm. 40 ýerde Kur'anda Allah Teala şolary ýa Beni Israil diýip Ýehudiler, Mesihiler bar ahim sylag hormat bilen çagyrypdyr. Emma arap gowmy gezek galsa, arap hiç wagtda bar ahim Eý araplar diýip bar ahim Hudaý tebarek we teala Kurandan Kuran inderen zady ýok ýa. Ýa ondan bärde sen geleňde Pygamber Hudaý sen öz ady Pygamberimiziň öz ady şu 23 ýyl içindäki Kuranda küllen 4 ýerde pygamberiň ady gelipdir Kuranda. 4 ýerde gelýär. Wa ma Muhammedun illa rasul. Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem birden pygamber şu diýdi. Kad halat min qablihi rusul. Mundan ol pygamber geçdi, bu da şony ýap, pygamber. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum. Walakin Rasulullah şu pygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siziň hiç biriňiziň oglanşanyň atasy däl. Ýöne Allah'yň pygamberi şu. We hatamen nebiyyin, soňky pygamber. We aminu bima nuzila ala Muhammed. Şuňa indirilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem indirilen kitaba şuňa iman getiriň. Muhammedur Rasulullah gelýär. Dört ýerde gelipdir. Emma Musa aleyhisselam näçe tarap gelse ady gowy. Ol indi zemir suratynda we ma tilke bi yeminike ya Musa bir zemir suratynda Musa aleyhisselam hitap bir başa bolup gelipdir. Olardan başga 124 tarap sarahadan Musa aleyhisselam ady gelir. Onky 4 tarap, onky 124 tarap gelipdir. Başga gowmy sen hesap et, nagadar sylag hormat edilipdir. Isa aleyhisselamyň ady 16 tarap gelipdir Kuranda. Fakat syrahatan Isa ýazgylar Kuranda. Wallahi alymy da men tahkygym täze. Şaýat aňyrda görünmeýän ýatarlar bar bolsa. Ýa sen şu hesap etseň Pygamber aleyhisselamyň öz zenanalary 9 däne zenana bar, külen 11 däne demişdik. 9 şoň ýanynda zenana bolup gelipdir. Şu dokuzyň hiç bir gaýsynyň ady ýok Kuranda. Hiç bir gaýsynyň ady ýok. Emma Hazreti Bibi Merýeme gerek galanda Israili de şo. Başga bir millet kowmuň gürrüňi. Emma çünki hudaýlyklymişdik, arada arap ýa ajamyň gürrüňi ýok. Hudaýlyk bolmaklyk meýarmyşdyk. Şu tada syrahatan gelýär. We iz qalatil malaikatu ya Merýemu innallaha istafaki we tahharaki we istafaki ala nisa'il alamin. Eý Merýem, we istafaki. Allah seni intihap etdi diýýär. We istafaki ala nisa'il alamin. Tamam alem jahanyň zenanalaryna seni baş etdi şu öz wagtynda äkelelere. Şu tada syrahatan Allah tebarek we taala pak kelamynda Olaň zenanlaryndan gürrüň edipdir, emma pygamberden zenanlaryndan gürrüň eden zady ýok. Otam şu taýda bar musulman dogan, şu bir batyl iddia şi. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelen bolsun, arap kowmy oturmadan şunu. Arap bilen işi ýok pygamberiň. Her kim bolsun, Islama görä, Kur'ana görä bolsa pygamber şony aguşa alypdyr. Ola bir delil, Peygamber o da Allah tebarek ve teala Sure-i Bakarada 146-njy aýatda gelýär. Ke şol zamanyň ýehudileri, mesihileri öňki jeserde geçdi gürrüň, ke şolar pygambere gözeş petarlamışdylar. Hum Allah ta şo Kuranyny indiripdir, ýa'rifunehu kema ýa'rifune abnahum. Oglangyşyny tanyşýar, ol tanyýarlar diýip. Pygamberi. Şonuň hiç bir inkar etmäpdirler. Ýok, bu ýalan gürrüň. Biziň kitabymyzda ýok bu gürrüň ahyr pygamber geljek diýip. Pygamber inkar etdiler ki şu şo dä diýip. Emma soňky pygamberiň geljekligini şony inkar edilmäpdirler şolar. Fakat inkar edip bu şo dä diýipdirler ýani. Ýöne Allah Taala näme diýýär? Şolar ogluň şony tanyşýarlar. Pygamber sallam tanyýarlar diýýär. Äkilini çekip goýupdyrlar. Siratda gelýär Pygamber sallamyň sahabalaryň dastanlarynda ol soram Rumy zady feth etmäne gidenlerinde barýarlar kilisa girýärler. Hazreti Siddik radiyallahu anhu başga sahabalar kilisa barýarlar. Bagyşla Siddik radiyallahu anhu belki sahabalar barýarlar. Olam şondan kän äkil çekip goýupdyrlar kilisaň içinde diýip. O hem ýaňky Mesihile wakan biljek bolýarlar şu ahyrky pygamberiň adamlarymy şular. O hem şondan şu äkilleri görýäňmi hawa? Şuň içinden haýsyny tanýaňyz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saýlapdyrlar. Şol diýipdir şol. Şol. Kim pygamber? Şol pygamber diýipdir. Ama arkanda birdi diýip, o kim diýipdir? O Siddik radıyallahu anh işte. Sizler äkilini çekip goýupdyrlar şol. O zaman ilerlekem şi, sol tarapdaky duran şi, şi, Towrat diýerler şi. Şu Towrat, Towrat, Musa pygamber Towrat diýen kitap, şu Towrat diýerler şi. Farsi suratynda ahyrany Injilde goýupdyrlar. Farsi Tehraniýet ýazypdyrlar, kän tährif bolupdyr şunda. Kän üýtgedipdirler şuny. Ýöne sen şo üýtgänini biljek bolsaň bara şil, şil Towrat Salyhman nebet penşeşi alnan bolsa, bir adam başyny nebeti şişli ýamaşany alsa, başy jedit çabyny şuny üýtgetipdirler. Näme üýtgetýärler? Şo muhakkak musulmanlaň ulamalary doktor Sakkar ýalak adamlar şuň üstünde tahkyk edip, şuň üstünden pygamberiň haklygyny sabyt etýärler. Şuň üstünden yslamyň haklygyny sabyt etýärler. Onuň ola çäresi ýok, zor üýtgetýärler şony, çäreleri ýok. Hatda biz Zahidanda Mesihiýetiň, Ýehudiýetiň hakyny tahkyk edip bilen wagtlarymyz şonda Molana ýaňky Rahmetullahi Kiranewi rahmetullahi aleyh Hindistanyň ulamalary bir kitap ýazypdyr, Ezharul Hak, şi Injil we Towratyň hakyny ýazypdyr. Bir binezir kitap. Nemunasy ýok jahanda. Kyýamata deň şoňa jogap berip bolmaýar. Oň şo Hudaýyň bendesi şu Towrat Injilden adres berýär-de bize tahkyk edip ýaz. Oň şo gözleýäň, gözleýäň, äjip zatlar aýdypdyr. Oň barýaň görýäň üýtgetipdir. Barýaň görýäň üýtgetipdirler. Tapmak kyn bolýar senden. Nagadar zadyny tapdyk ki. Onam şoň mebnasyna Allah Taala towakgul etmek ikiden kitap ýazypdyr Mesihiýetiň hakynda, Towratyň hakynda, Injiliň hakynda. Ýa çap bolman galdy soňram. Çünki şo nawar gurdugy, Mesihan durugyň gurdugy, o kümmetdäki gürrüňler, onuň yzy ulakam bir gürrüň. Olar soňam dargap gitdiler, kümmetdäki morted mesihiler. Şonda bir Allame Kirani rahmetullahi aleyh bir äjip bir nokta aýdypdyr şuny. Towratdan bir äjip nokta aýdypdyr. Men ýa Hudaý şuny tapyp bolsa-da diýen. Şuny şeýle gözleýäň, Beýle atarýaň, şeýle atarýaň, şuny şeýle gözleýäň. Ahyr mutewetji boldum-da Zahydan kitaphanasynda o zir-zeminde o-ol okan kitaphana bar. Dogry şuň düýbünden ýyrtyk goýupdyrlar munafyklar. Şo tasyny. Sefäni aýryp goýupdyrlar. Men soran gördüm, sefesi jur gelenak. Bir däne sefe ara açypdyr. Her ýylda şular hem üýtgetýärler. Ine kim şu Injil şi. Şol Allah tebarek we taala wagty ki Kuranda aýdypdyr, şol ogluň şony tanyşýarlar, pygamber tanyýarlar diýe. Şu awwalan şonuň kitaplaryna gelen gürrüň şo ýani. Men bir kiçi müddet Injilden okyp bereýin. Ýani Injili şygada tährif edipdirler. Ba tamamy tährifat eke bolupdyr. Injilde häzir güne çenli dogry pygambaryň sypatlary bar. Nälekim Injili Ýuhanna şoň 14-nji böleginde ahyryn suhanany İsa diýipdir. İsa soň ahyr kepleri diýip aýtdypdyr-da. Şonda ştada aýtýar, men ez pederem derhast haham kert. Men pederem diýen Hudaý Taala diýdi. Mümkin tehrif bolupdyr tada, men ez Hudaý hem bolmaly aslynda. Men ez pederem derhast haham kert. Ta puştiban we teselli bagşy digeri be şema ata namaýet hemişe ba şema bemane. Men ýene biri menden soňra geljek, hemişe siz bilen boljak. Ýani näme? Şerigatda ta ahyr zaman çenli boljak. In puştiban we teselli bagş haman ruhy pak Hudas. Ke şema ra ba tamam hakaýyk aşna hahet kert. Merdumy dünýä bu destesi nedaran. Şu wagt ýoksa diýipdir-de. Şu şu zamanda İsa Aleyhisselam wagtynda Peygamber Aleyhisselam ýokmuşdy. Merdumy dünýä bu destesi nedaran. Çün ne der cüsücü hasan ve ne ura mişenasan diýipdir. Ýene öwrekde şuňsuny gürrüň etdi. Amma men an teselli bagşda ki ruhy pak Hudas be kömek şuma han ferestat. U serçeşmeyi tamamy hakaýyk ast. Pygamberimiz aýtdy. Näme etjek diýe, we az tarafy pederem amede derbareýe men heme çizde be şuma haat goft. Meni İsa hakynda şol ahyrky geljek ruhy paka Huda bar, şol hemme zady aýtjakdyr diýipdir. Sen şol Kurany gözläňde, şul işi kim edipdir taryhda? Hudaý tarapdan men geldim diýip, fakat pygamberimiziň eden işi. Kuranda Isa aleyhisselam alahym näporum Meryem aleyhisselam wujudyna jaýlaşýar, näporum göwreli bolýar, nirde çaga bolýar, getirip göterip getirýär, hom ulalýar, pygamber bolýar, ony kowalaýarlar, öldürjek bolýarlar, asmana göterýärler. Şuň hemmesini kim aýdypdyr? Kuran aýdypdyr. Şu ýaňky aýtýan gürrüň şo. Näme diýýär? Az tarafy pederem amede derbare men heme çiz ra be şuma hat goft. Hemme zady men hakymda aýtjak diýipdir. Şuny kim edipdir? Resulullah aleyhisselam edipdir şuny. Veli eknun nezde kesi miremem ki mera ferestat. Indi İsa aleyhisselamyň gitmeli wagtym boldy diýe. Asmana göterilmeli. Emma guýy hiç ýeke şuma alaga nedaret ki bedanet menzure men ezin reftine ameden çiz. Men şu gidip gelip dun. O dünýä men geldim ýa gitjek men menzurum näme? Näme üçin geldim men? Şuny täçjüp ediň-de soraň-da diýip. Hatda täjjüp hem nemikuni. Der awaz gamgin we mahzun et gatam narahat bolýaňyz weli der hakykat raftany men bi nef'i şumas. Men gitsem siziň peýdaňyza diýip Isa aýtsa. O näme diýip? Çün eger nerewem an teselli bahş ki ruhy paky hudas nezdi şuma nahadem. Men gitmesem şo gelmeýär. Men gitmeli da şo gelsin diýipdir-de. Kim şol? Ruhy paky huda pygamberimize aýtýar. Näme delil bar pygamber aýtýanlygyny? Inälikimiz şoň sypatlaryny aýtýar. Wagty u biaýat donýara mutewejje in sönekde hatýar. Şo pygamber ahyrky ruhy paky huda gelende dünýä üç gürrüň aýtjak şo diýipdir. Awwalkysy, Nuhus anke merdum heme günahkara mahkuman. Hemme adamlar Cehenneme garşy barýar diýip hokm etjek diýipdir. Ke pygamber sallallahu aleyhi edipdir. Pygamber sallallahu aleyhi pygamberçiliginde Hiç bir dine aýny başlada kül ýeriň ýüzüni köpürmişdik-da. Palanna yslam, palanna Kurana görä diýmäpdir pygamberimiz. Hemmejegi alyp barýan ýol jähennem diýipdir. Men Resuly Huda iman getirmeli diýipdir. Ondan sonra näme? Ondan sonra diýe nejat aýtjak gürrüňçi nejat beraý hami muhaýýa şody. Her kim toba etse Allah bagyşlajak diýip diýe, şo diýe peýam getirjek diýe. Ki Hudaý Teala Kuranda şuny aýdypdyr, Innallaha ýagfiru zunuba jemi'a. Allah günäleriň hemmesini bagyşlajak diýipdir. Ne yaparym günä eden bolsaň, halysana dolansaň, Allah garşy men bagyşlajak diýipdir. Ýene-de dowaman ke pedere hube mehribany men Huda hazir et merdum ra bebahşet. Allaň bagyşlajaklygyny aýdypdyr. Şu zatlary kim aýdypdyr? Şuny Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr. Ahyrky bölegini okyp bereýin. Weli wagty Ruhy Paky Huda ki serçeşmeyi heme rasty has biaýat, tamamy hagaýykla we şuma aşkar haat zat. Hemme boljak zatlary hakykatyny aýtjak, az aýende ne şumara bahaber hassa. Geljekde näme boljak? Ta kyýamata çenli pygamberimiz hemme näme boljaklaryny hem ýekan-ýekan öz ummatyna aýdyp gidipdir. U jelal-i buzurgi mena be şuma nişan haat dat we ba inkar baisi izzet-i ihtiram men haat. Meni Isany ne beter ulaltjak diýipdir hakykatynda Ulul azm pygamber diýip bäş sany pygamber bar. Şoň biri kim? Isa aleyhisselam diýip yslamda şonary şu kadar ulaldypdyr. Onsoň şu taýda musulman dogan şu bir wagyýet ki Kuran Allah Taalanyň tarapyndan gelen kelam. We Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hiç wagtda arap kowumyndan üçin gelip zähmet çekmäpdir, belki ynsanyýetden üçin zähmet çekipdir. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.